İddeşler geçer sapara salam. Salam Muhammed ağa. Bağ mısın? Boğu musun? İyileşler salam. Bugün kepleşeğim. Yani soru cevap kepleşeğine de bugün bir koşulmak şansı değil mi ya koşulmak nemesi mümkünçülüğü boldy. Bu mümkünçülükleri siz özüňiz elinize alybermelisiniz. O mümkünçülük. O zatlaryň hemmejesi inisiatiwa bagly. Muhammed ağa. Hem inisiatiwa bagly sapara hem bir neme bagly ken bir gatdalam islega bagly. İslemeli birinji bilen. Şu ýerde şol esasy bugünkü temamyz adamlaryň belli bolşýaly şol konstitusiýon guruluş. Şuna bir doly göz ýetirmek üçin men öz adyma gurulsam özüm şu wagtga ýaşamaçyly 40-dan geçen ýaşym bilen şu wagtda çelli nebir mektepde nebir ýokary okuw yerlerinde ýokary okuw jaýlarynda şu konstitusiýa değişiklik düýpli munyň ähmiýeti konstitusiýanyň güýji hakynda bir hiç ýyl neme bilgi edinip bilmedik şu neçelini. Önüne şu şu neçeli alyp barýan gepleşiklerde bizim gurju meclisimizde sizin gepleşiklerinizde şu nemesini eşitdik. Şu konstitusiýon guruluşy hakynda yani muny hazırlyk düýplere edip düşünmek üçin diňe bir ýere gurrum edilip goýulsa ýeten okda şuň gaýta ete gurrum edilmeli düşünilýänçe şoň üçin şu mesele hakynda bir täzeden bir ýene bir üstünde durup geçsek sapara. Bor. Bolýar Muhammed. Soraw berjek diýen men düşündirip başlaýaryn. Men häzirlikçe şol konstitusiýon guruluşyň bir ýurtdaky nemesi ähmiýeti diýilmeýindi şeýle bir ýagdaý bar da ýanky mesele biz mektep döwürlerine muallimlerimiz şeýle bir zat diýerdi bira hemme zady düşünen adamda soraw bolmaz biram hiç zady düşünmedik adamda diýdi. Şeň şoň ýalyra gurrumlar edýärdiler. Zadyr terediýasylyn men öz adyma aýtsam şu ýerde hiç zady düşünmedik adam hökmünde diňe şeýle bir adyny agzap geçdim. Sorawa mäzir şol şeýle aýdy berdi ýa-ni bu sorawyň. Ýok giriş edip berseňiz konstitusiýon guruluşy hakynda ondan soň dowamynda sorawlaram. Bolýar. Diýme bunu düşünükli bolar ýalak ýani türkmen diline geçirjek bolaýyn. Başardığımça tabii men bilçiniz ýalak ýurist däl. Hiç yani yuridik ilmim bilimim ýok. Onu size ýetirýän. Ýöne bu diýmek hukukdan, kanundan, döwlet guruluşundan hiç zat aglanok diýmek däldir. Sowatly adam diýmek, yani düşünjeli adam, ya sowatly adam diýmek neme? Bu konstitusiýon guruluşyň nämedigini, komünizm nämedigini, kolonializm nämedigini, bilmeýän adamlar geň görülýändir. Biz 30 ýyllap bir zadyň gurrun edýänler. Türkmen jemgyýeti bolup. Türkmenistanda adalatyň işlemeýäni barada, ýa-da erwedi işleýän barada, kanunyň bozulýandygy barada, onuň insanlaryň haklaryny hiç ýerde gorulmaýandygyny, hakyny berilmeýändigini, insanyň esas haklary bardyr. Yani bilgi almak hakkı, siyaset etme hakkı, iqtisadi hakları, siyasi hakları yok diýendir. Bu topar tan bolsaň hakkı vardır, hukuky vardır. O şol atlaryň hemmejesi bozulup gelýär diýip kän gurrun edýändirler. Şu adam etip göründirler.
adalet ermedi işliye näme diýip. Bu da atlan hem beceti, bir da atlan netijetdir. Bu bir sebäpleri bolmaly. Ýöne ýaňky zatlar gurrun etip, hukuk bozulýa, plan statýa därilen, plan statýa diýip o käbirleri şolary alak gurrun edýändirler. Şolary alak gurrun edende, şo gurrun göze bir netije, bir zatyň netijesi. Sebäbi däl. Sebäpden uzaklaşdyrmak üçin edilýän bir manipulatif algy metody diýelim, sistemi diýelim. Bu 30-40 ýyldan bäri gilinýär. Bu bir sebäbi bardyr. Şondan halky gaty uzaklaşdyrylýandyr. Näme üçin uzaklaşdyrylýar? Onu bädir doşluk bilen düşünürjek bolady. Sen ýa bir dogry zat aýtdyň da. Men 40 ýaşadym. Hiç ýerde konstitusiýa barada bilgi berilen ýeri ýok. Mektepde okanda da ýokdur. Ýokary okujaýyn okanda da ýokdur. Telewizorda, gazetde, jurnalda, metbuatda gören ýeriňem ýokdur. Bir ýanky hukukçy diýin. Çykyp ýa-da bir näçe hukukçy öz aralarynda gurruk eden ýerim ýokdur. Konstitusiýa barada Türkmenistanda. Ýatlap bilýäňizmi? Ýatlap bolanok taparagyna şol yuridisk diýip adyndan eşdilşýär gatyr haýwatly bir neme diýip görünýär. Ýöne häzir şeýle biziň bilýän zadymyz yuridiskden diňe şol prokuror ýa ýene sülçüçükkä şolaryň bir nähil diýen bir döwlet derejesinde belli bir söz paýy bar. Olam kim üstünde şo taýdaky bir ýöneköy halkyň üstünde söz paýy bar. Ýöne halk köpçüligini bir belgilendirip ýa ýankar kanunlar hakynda, konstitusiýa hakynda bir giňişleýin düşündürýän mene tek gawat gelmedim şoňlar. Şu daýdan başlamaly, näme üçin? Toğra başlamalı. Näme üçin beýle? Sebäbi konstitusiýa diýilýän zat dinin näme bolsaň siziň gurhanyňyz. Kanunyň näme bolsaň siziň büyük kanun, anayasa diýilýän. Ady üstünde türkçe anayasa. Türkmençede büyük kanun diýip aýdylýan ekende. Ödem hukukyň içinde bir ýörükde bir dallar. Spesialnys. Türkmenistanda konstitusiýon neme barada, anayasa barada bir spesialist okudylýan, öwredilýän fakultet ýa zat neme barmydyr? Ýokdur. Bu geňdir. Bu geňliginiň emesi soňy öňünden aýdyp bolýar bunu. Türkmenistanda konstitusiýon guruluş bolan däldir, ýokdur. Bundan agryk rejimi ütkötmeseňiz, o bolmasy mümkin däldir. Şoň üçin hukuk bolýar, ýokdur. Sebäbi hukuk barada hukuky bozdu diýip türmelerde oldurup çykansaňyz, ýöne hukuk düzelýän nädir? Gitdiňçe de elbet ýaşaýandyr. Türkmenistanyň 70% halkyny türmeden geçirdiler. Ýöne hukuk düzelen ýeri ýokdur. Oguruşan ýerim ýokdur. Bu näme üçin diýip soraw berilen ýokda. Zatlar hemme nämesi bir zatlaryň netijesidir, sebäbi däldir. Sebäp aşakda ýatyr. Kanton guruluşun ýoklugunda ýatyr. O da näme üçin ýok? Şaýda da soraw çykýar da. Biz bir Rus imperiýasynyň bir koloniýasydyk. Biz dekolonizatsiýany geçmedik. Koloniýadan çykyş demesini, onun taryhy wagty bermedik. O nädip çykandygyny bilemez ok, girendigini bilemez ok. Biz o koloniýanyň dowamdygyny bilemez ok. Bilemez ok. Informasiýa bolmasa bilemez ok. Ondan biz komünizm gurup beren, ýa-ni kanalizatsiýanyň ikinji
tabi komünizm. O komünizm şol yani koloniyanın içinde başladı. O Stalin'in yani 40. yıllardaki eserlerini okusan şu tayda o imperiya o tayda kolonyası ilan demeler geçiyor. Yani sonra ayırdılar. Yani söz demesi tarihten fiilanın bilen o fakıt giden o. Yaşatmıyor. Biz ne dekolonizasyonu dekomünizasyona geçmedik. Bu ne emediğini bilemiyoruz da. O. Şöyle ikisini demetmen o sen ne demokratiya vuracak ne bazı kısa etmiş. O bu zatları siz bilen yok. Biz ne karşılık alınan vaktleri o bu zatlar vardı gurum ediyedik. O size gendir. O biz bazı kısa etmek korkuyorduk. Sonra şunu reform edip diyorduk. Özelleştirmek, su eğitiliği geçmek var. Bu topor işler edilendir. O yerler, kalkonlar, nemeler, yani hutusi eğitiliğe geçip başlandı. Onu bazı kısa etmek geçmek için hutusi kerhanaları dörendi. Yani şu dövrde geçiş dövrü. Bu bir kıyınçılığı vardır. Bir durumda geçip olan yok. Dilen durumlar eştiliyette. Bizim aydiyatı düşünüyordu. O geçiş dövrünün öyle kıyınçılığı oluyor. Bir durumda geçip olan yok bu zatları. Bunu hem ekşi düşünüyor. Tamam. Yani o geçiş dövrü hiç kuturmadı da. Geçiş dövrü arada kurulmamış diyen elde. Yani şu dekanalizasyon, dekomünizasyon şu duruşunda durondur. Biz yani Türkmenistan hayat demede yaşap görünü bilen değildir. O arada düşüncelerim yoktur. Ne için yok? O bir yapık cemiyette, informasyondan mahrum edilen cemiyette bu düşünceler olmadığı doğaldır. O yani ne için bu informasyondan mahrum ettiler diye program o. Almasanız uzatlar ne diyenlerdir. Bilmeyenlerdir. O cemiyeti bilgisiz cahil edip koydular. Yani onun yerine yerini bırak bile doldurmalılar. Ruhnaman çıkıp başlandı. Yani ruhnaman ne için bilim sisteminin içine salınanın düğüp sebebi şudur. O yani konstitüsyon hukukun yani düğüplerini ilk daşlarını temel daşlarını bilmeyen okudulman yerine ruhnama okuyansınız. O tayda da hiç tat yoktur. Tekayedir. Yalan yaltık yar. Hepsi demedir. Ondan bundan göçürülün, oğurlunun nemeler. Plagiyattır. 90% plagiyat. O. Konstitüsyonu okumadınız. Ruhnamanı okudunuz, onun bu at ruhnama da yoktur. Hani ruhnama. O ne hemçin yok kollu. Şu arada durun diyen nersiniz. On veren neticesi peydası mı, zeleli mi? O arada durun edilenler sessizce o rahat emediler. O 3-4 tane nesili cahil koydu. Bu halk kanunu bilmese, düzgünü bilmese, bu kanunla ne et bir yaşamalı. Bilmeyen adamla ne yaşap olmalı. Onu bu adamlar basıyorlar. Kanun bozdu deyip. O bilmeyen kanunu o adam bozdu mu bilir? Bilmesen bilmem. Onu uğradılan yer yok. Yani Türkmenistan'da juridik fakültet vardır. Yani bunun gayettim ben bundan yok ayttım şu at yardıma düşen nokta. O juridik fakülteti kutoyan ben hukukçu deyip diplomalayan adamlar vardı. O prolog bir yeke bir spesyalist yoktur. Yani konstitüsyon var arada. Şu tadı okudulayan nedir?
Düşünüp bilen mi? Ya bu zatlar ýöne göz görteli sizin ýöne gözüňiň öňünde edilip berilen zatlar. O Konstitusiyon guruş bolmasa kanun bolýan näler? Kanunlar hiç de bolmaýan näler? Ol ýani kanunyň düýüp demedi jok konstitusiýa. O Verhovny Sovet näme şuga jogap berýär? Ýok, poknap jogap berýär. Konstitusiýon näme diýini, şuňçu näme üçin gerekdigini Türkmenistanda şuňa kommentariýa beren adam ýokdur, 30 ýyllap. Sebäbi ýok, ýok bolan zok şeýler. Bu aýryň ştatlar. O ýa-ni kanun bolmasa garyplyk bolýandyr. Türkmenistan gitdigiçe garyplaşyp barýandyr halk. Düşünýärmi? Oha, hukukum ýoklugy sebäp bildir. Başga da düşünýärler. Hukuk da ýok bolsa hiç iş et bolýan nädir? Ýetseňem, o üstüne rahat çöküp bilýändir diýip, hukuk ýok, düzün ýok diýmek. Hukuk ýok diýmek, düzün ýok diýmekdir. O konstitusiýanyň ýoklugyny subut etmek üçin ýüzlerçe wagt bardyr. Bunun haýty ýerini demetse, ýoş aýdy bermelidir. Bu bir gaýa ýetip biljek günde çykyş edende temadyr. O döwlet bir adamyň ýa-da bir toporyň eline geçen. O topor orsmy, kersmi hiç bir tapawy ýokdur. Kanton buruş bolany, ýa döwletiň betas şahalary bardyr, güç şahalary. O kanun çykarjy, ýerine ýetirji, tüýt. Şu üç etat nemeti bir adamyň elinde ýa-da bir toporyň eline geçende o konstitusiýon agdarşyk amalaşdy diýmekdir. O haçan geçdi? Şiýatla. Niýaz döwründe geçdi. No. Şu ýerde bir neme sorag çykýar da ortaňa häzir. Şu konstitusiýanyň esasy aýakda durmasy üçin bir nemeler bar da sütünler. Şeýle düşünşümçe soraýan, ýalňyşlyk bolmadylar. Şeýle sütünler bar. Birinji sütüni neme elde ýerilmesizlik. Şuňalyk bir sütüni bar. Ondan soň mejlis bar. Meclisem kimlerden ibaret? Şu millet vekillerinden, deputatlardan ibaretda. Şolong elde girmesizligi bardyr. Şolaryň elde ýerilmesizligi bar. Olam şo taýda näme şuň kun de Türkmenistanda şolatlar bolmadygy sebäple adamlar gork içinde ýaşaýar da, ýani hemmemizden gork içinde. Birden bolýa ýöneköý bir ýurtdaş, watandaş ýöne şo taýda bir судья derejesinde ýa-da millet vekili, deputat derejesinde adamlarym gorkýar da, bu näme diýmek bolýar? O konstitusiýon guruş bolmanda gorkýan, näme diýer? Ýa-da kanun çykarjy orgun diýilýär-de, mecliste şeýle. Muhammed. Meclis. O kanun çykarjy orgun. Kanun meclis çykarýar. Kanun çykarjy organ bolup gidýän sapara ýa-da ýa-ki çykýan kanunlary tasdikleýän. Ýok, kanun çykarjy organ. Siz Türkmenistanda ýaşap ýörsiňiz 30-40 ýyl, şeýle. O bir kanuny, ýani meclisiň inisiativasy bilen halk köpçüligini çykaryp ýa-da şolaryň inisiativasy bilen orta atylyp, ondan soň absurda edilen ýerini görüpmidiňiz? O. Bizde ýok, diňede razylaşmak üçin el galdyrýan, ýani kälik näme diýilýär, halkyň dilinde aýdylanda inkubatorski diýilýär-de, hemmesi bir meňdeş geýnen, ýani kälik bir ýani şol watan satan programmasynda görýändim. Häzir şeýle meclis diýip görkezilýände, bir meňdeş geýnen ýani kälik nemeler studentlerdir.
Ondan soň ýanky ýaşullardyr. Ýa-da ýaşuly aýal maşgalalardyr. Bir meňzeş gendir, oturdup diňe el galdyrýarlar da. Birine görýänimiz şol şu watlykça. Indi deme, deli. O kanun çıkaryan orgun, özü bir garaşsız orgun bolmalydyr. Ya o şolun 50-20'lik statusu vardır. Konstitusiya bilen berkidilen. O şolary konstitusiya 50-20'lik nemesi vardır. Şonu goruyandır. O Türkmenistan'da siz bir millet vekilinin ekrana çıkıp ünlörçe tapar kanun bozulan yerler vardır. Ya da täze kanunlaryň, düzgünlaryň gerek yerleri olandır. Ekrandan biri çıkıp gürrünle den yerini eşitmedin değil mi bir yerlerde? Doğrucağına sonra sana Muhammed. Eşitmedin. Yok, eşitmedik. Şimdi eşitip bilecek yerimiz tapara şu Türkmenistan'ın içinde bir yurt hükmünde ya da bir devlet hükmünde alanmada o tayda yankı ekranda görkezilýän medyada görkezilýän ine şol ýasama meclis var, ýasama halk maslahaty var. O taýlardan eşitme mümkinçiligimiz hem yok. Eşitmedigem bunun halkyň gözünde de şeýle bir ýagdaýa getiripdirler. Bu hili önümsiz, gymmatsyz bir ýagdaýa, o taý bir güýji ýok hiç bir tarapdan. Şeýle görkezilipdir da indi başga bir eşitip biljek yerimiz ýok Türkmenistanyň içinde. Onu görýte diýerler. Şu konstitusiýon guruluşyň ýoklugynyň büyük sebäbidir. Türkmenistan bir agrar döwlet. Bir problemli yer kendir Türkmenistanyň. Öz bolşuly problemi bolup onu hayır tarafından terederine bağlılar. 70% o adamsı. Dayhançılık bilen, mallarçılık bilen meşgul olup gören adamlar. Olorum yani bilgiden mahrum. Bilgi okumalı doğru partayı yerler, mal bakıyorlar. Konstitusiyon neyemesi bilen bir işi yok. Etat dokumenti bilen bir işi yok. Şu işlemese beylekli adın işlemeyeceği, onun hukukun gelmeyeceği var dedi oğlum. Hiç ne düşünceleri var, ne bilgileri var. Şu an ne bizim kıyınçlık çeken dememiz. O Türkmenin ağlava öyle o adam. O konstitusiyon neyemediğini yani aya gidip gelen yalak, bu teyze atış eden yalak yardayı da düşündürüp otursa. Şu konstitusiya bir hükümetin, yani devletin yani nimetini men geçeceğimi bilem o hamir mayesi esası. Şu olmada hiç fat yok. O da yok. Onu yönü bari alak edip yani alga operatörleri bilen o bari alak ettiriyorlar. Yani bari alak ettiriyanın birine sen aydık verdim de. O meclis görüyor. Yani televizyonda görkezýärler hem berjeti agly bir el galdyrýarlar. Hem berjeti o tütlenen pislenen yani odun köýnek geydiren käbirler takkally telpekli o kıyınaşlı daydalar demeler oturdulan neme onu alga pirasteti çok yalandığını hem bekşen bilýär. Edýänlerim bilýär, gurnayanlarım bilýär, tidem bilýär. O şotayda ýöne yani formal o meclisin öýden formal. Yani ýaşular tabiati dip bir tabiat bardyr Türkmenistan. Iň ýokarky orgun diýenler. Olaram bilýär. O taýdan men hiç bir neme çıkan yeri ýokdur. Çıkmadı mümkün değil. O Türkmenistan'la ne demek? Konstitusiyon kuruluş olmadık demek. O formal alga pirata geçenin bilen demek diyenlerdir. Yöne bunu taşınla şu apadit deyip demediliyana yürütüyor ödülönlüğünü o aidiyat oluyor kâvirleri o biraz yokuş görüyorlardı. O neyem şimdi ödülü?
O näme üçin kanun bozully näme etdi diýip gıýgyrlýar. Başyndan. Ne hökümeti legitim ýagdaýa getirmek üçin edilýär. Iň soňky premier beren, bizim o geç sakally ýigdimiz bardyr. O ýa-ni bular manipulasiýa diýdi. Ýa-ni kemine berilen kanunyň nomerleri ýalňyşlanmışyk. Bu näme diýmek? O ýalňyşdyk. Onu bilýäsin etdim men. Onu dogrumaýdym. O şulara bir ýa-ni purçonuň urduny ýa-ni balyk tutanda nazip edilýär şol. O şu kanunyň nomerleri statýalary boýunça gurrun edende diýmek kanton guruluş bar diýmekdir. O kanton guruluş hukuk işläp dur, ýöne biri bunu bozupdyr. Kemine bunu bozupdyr. Kanton guruluş diýinden ýok diýip bilen oktora. 30 ýyl eşitmedim. Bir opozisiýer ýa-da bir näme Türkmenistanda kanton guruluş gurulmady. Guruljak bolunan ýöne. Çok gurulmady. Çok ýokduny. Gurrun eden adam var mı? Yok. Şonu gurrun etmeden sen yani kanun bozuldu diýip gurrun etsen şo bar ýöne kanun bozuýarlar adamlar. Bedatıl. O kezzap ýene ogry diýip bilýärler. O bu funksiýany ýerine ýetiren Adatlyk Radiýasy 30 ýyl bu funksiýany ýerine ýetirdi. Türkmen hökümeti, resmi hökümet o plan kanun diýendir. Ýöne kanun guruluşy ýokdur barada. Kelam ağır. Şoň nemesine golaýly diýenem däldirler. Şondan uzaklaşdyrýandylar. O Kabir Berdimuhammedow ýa-ni ýa-da töwýändir. Oňa ruhsat berilýändir. Oňa töwgeniň bilen kanun ýok, guruluş ýok diýen o. Onu bir topar suat men opozisiýer, men aktivist näme diýip görünýär. Netijeler barada urun edýändir. Sebäp barada däldir. Ähli Türkmenistany şoňa endi getiripdiler de. Netije barada. Yani netije sebäp diýip bir baý bardyr. Şo bagy Türkmen düşünme diýerler edipdirler. Bu sebäbi bolmaly bir ýerde kökü. Ne kökü? Kanton guruluşyň diýinden ýoklugy. O kanton guruluş bagy bolsa Türkmenistany bu zatdan bolmasy mümkin däl. O şo dikelmede de hukuk dikelmeýär. Hukuk dikelmede de sizin çöreňiz, aşyňyz, işiňiz bolmaz. O da gitdigiçe näme edip barýar? Bu baý bir döwletde o gitdigiçe de millet garyplaşar. O taýda şu wagt işläp däl, ýaşap bolan adamlar terk edýär. Etmäli de mecbur. Hukuk ýok. Halky gorýan zat ýok. O daýanyp biljek deme ýok. Ýöne bunu ýeke halk däl. Meclis wadyr. Ellerime diýdik de. Şolar kanun goramaly. Gorany o. O gorkatyndan. Yani kanunyň işlemejegine bilen oklarmy şolar? Bilmeli adamlar şolar. Gurlak gördüler. Ödüm ellermesi ne Türkmenistan meclisinin başlygy wady. Berdimuhammedow Batan familiýasy şu wagt ýazmaz şunu. Benim ýadyma şonu topar. Näme üçin bu adamlaryň nähilek bir güýçlüligi ýa-da nähilek bir jogapkärçiligi barlygy näme çykarlanok, gündeme çykarlanok, halkyň gözünde şol näme Gurbanuly Berdimuhammed hemme meselelerini çözýär ýa-da hemme zatdan jogapkär diýip görkezilýär da ýöne prezidentlik wezipesi
belli bir jogapkärçiligi bardyr da ýöne munuň nemesi bolmaly-da, altyapysy, fundamenti. Ulam bir zatlara dayanmaly, şo taýda ýankyl mejlisiň başlygy, millet wekilleri, deputatlar, ondan soň ýani konstitusiýa gözegçiligi edýän guramalar bolmaly. Biri görkezlen okaýadyr nemede Türkmenistanda. Yok, koluny görkez. Bir adam görkezlýär, ondan halkam şeýle bir düşünje gelýär halka, şol bir adam çözýär şu meseleni diýär-de, ýöne şeýle seredip oturýar, ýöne öňküde bir gepleşiklerinde şo aýdyp geçdiňiz, ýani ýurdun ähli resurslary bir adam eline geçse, o resurs diýilende de oň içinde ýankyl guramalarym bar, harbalarym bar, ondan soň mejlis hem şoň içinde resurs, tebigy baýlyklary hemme zat bir adam eline geçen ýagdaýynda ol şo halka garşy işläp başlaýar diýdiňiz-de, ana şu taýam gatyr önemli bir ýerde. Neme hem resurslar däl, döwletiň güýç şahalary bardyr. O ýerine ýetirji, kanun çykarjy, süýt. Ne 3 tane şahadan ibaretdir. O 4-nji mediýanyň boş ýerler bolun, ol ýöne şeýle boş ýerler. Yani önemlilik nemesinden. Kanton demede 3 güýjüň aýrylygy bardyr. O şo güýçler bir-biri bilen balantir etmelidir. O hiç biri çäkden, yani öl çäginden daşına çykmalylar. Hem garaşdyr. Ne şo 3 güýç bir toporun ya bir adamın eline geçenine kanton agdarşyk amala açtı diýmekdir. O şol amala aşan baştan yani Türkmenistan gurulyny bäri şöyle ya bir adam kuruş yok demektir. Yani şu 3 şahan işlep bir onu gördünüz mü? Hey bir meclisin yani bizim kurucu meclisimiz vardır. O halkın önünde problemleri absurda da diyendir. Karar alayanlar. Şolor yalak halkın önünde halkın taylan vekilleri halkın problematı var arada. Gurrun edenle televizyonda da hatta görüp müydünüz? 30 yıllar. Hı? Buyurun nelsin? Türkmenistan'ın nemelerinde yok. Hatta şu kurucu meclis hakkında benim ara girdim, sapara böldüm böyle. Böyle haklısın. Alparızın hakkı vardır bu dağıtlara. Kurucu meclis hakkında şun ehmiyeti köp adamlar tarafından bilinen nokta yönedir bir şol tutuş halkımıza şu kurucu mecliste edilýän gurrunlar asliyetinde bir döwletiň içindäki mecliste bolmaly zatlar. Şol bir neme hükmünde, görkezme hükmünde görülýär-de, hakyky meclis näýle bolmaly? O nuska. Görürler ýalak. Görkezme. Awa. Şu zatlary birazcık bir asliyetinde düşünjek, soň praktikaga geçirjek bir esasy gatlaklar, haýsy gatlaklar tapara ýa-da diňe gatlak diýmelimi ýa-da belli bir wezipe ýa-da oturan guruluşlarmy, guramalarmy esasy konstitusiýanyň dikelmesi üçin ýa-da konstitusiýanyň aýakda durmasy üçin jogapkär taraplar diýip bir tarap görüp bilýäsmi aslında? Yeme o soru yeme döwletiň ähli guruluşlary bardyr. O hem meclisiniň hakyny, hukugyny, borjyny, jogapkärçiligini belliýän neme konstitusiýadyr. O hem şol konstitusiýon guruluşy gorumak barada mükellefdir. Boşulur. Eskiden konstitusiýany goruyanlar prezidentler, döwlet howpsuzlyk guruluşlary bardyr. Prezidentler konstitusiýany goruyanlar. Konstitusiýon guruluşy goruyanlar. Bizde nädilýär? Prezidenti gorulýar.
kasam aydılıyor prezident goýan. Ne şu kasam Türkmenistan'da kanton kuruluş yoktuğunu taktik eden bir kasamdır. O hiç yerde prezident gorulun ok mu diysen prezident gorulyandır. Yani kasam içip demeliyenler. O makam gorulyandır. Makamın üstündeki adam gorulyandır. O ona şun berdi Muhammed falan orta yerti Muhammed'in botup biliyor. Onun goru başkadır. Mesleğin vekili mi gorulyan? Belli girmesin. Devlet ministri mi gorulyan? Devlet adamı. Bizde devlet ministri olmalıdır. O ekrana çıkarıyorlar. O devlet adamı. Men devleti olmalıdır. Ayağıma yıkayan nimet. O düşünün o. Devlet ministri olup o bir adamın onu olmalıdır. Bu devlete o ministri kim olanda da önemi yoktur. Yani bakanmadır bu ripe. Kâr nemesi bu ripesi. O devlet ripesi olanı. Ona devlet yalak. Nemetmen gerek. O hormatım şundan halak olmalıdır. O ihtiyala edip kovuk koyup, ihtiyala edip üstüne koyup, onu ehlekmen oluyor. Yani ki konstitüsyon neyemediğini bilmeyen adamlar devletin başında durun. Onun neyemediğini düşünen yoklar. Devlet kuruluşun neyemediğini de düşünen adam. Ben tek devlette görem yok. Bizim doğrumda yektik vardı. Onların tayparlap yok ettiler de. Yekeden. Siz ekranda kim görüyorsunuz? Ministerler kellerin şeyde oturun ya da gök neme bloknotta burada ya da oturun neme oturunlarını. Bunu görüyorsunuz. Bu ne hemen diyeyim? O sizin devletinizi men olmalı diyen durun yerinizde diye. Hem bana tavin diye, men diye. Ne şular, devlet adamsı. O devletin mertebesini yere sokuyan demek. Ne bunların deputattır ya son meclis buradattır. Yani botursular. Bu yani hem algı operasyonu bu tersine algıda. Algı bolup halkı korkutmak için yemedilen nemeler. O hem yani bana tabin diyelim. Onu arkada diyen nemede sonuna çıkan. Ne? Kanton kuruluş yokluğunu hem de tuğutuna battır. O kalanım algı operasyonu. Bunu yani legitim devlet haline getirmek için kanunu bozupturlar, planı bozuptur, planı oğurlaptır, planı nemediptir diysen şu tayda yani devlet var yani kanunu yerine getirmeyen bir topor işgaller var diyeydi. Devleti yani legitim haline getiriyorlar. Türkmenistan'da legitim hükümet yok, bulmadık. Benim tanımam şeyle. Bu yönü legitim bir adayına getirilen nemeler şu algı operasyonu bile o daşınla edilen dağıtlar. Onu adamlar yani halkın aladı ne diyendiriyor diyorlar da. Yok. Siz yani karşı verecekti göl çıkar yani. Kanton kuruluşu dikeltmeyen hukukun işlemesi mümkün değildir. Hiç yerde ne derler. O arada gurur eden yok da. Yani kanton kuruluşu dekolonizasyon, dekomünizasyon deydi ya. Şunu geçirmeyen kanton kuruluşunu vurup bilmeyen. Sizi kurdurmayanlar. Siz karışsız değil. Ukrayna'da ne yapsın uğraş gitti? Dekomünizasyon. Yani komünizm demesinden çıkmak için. Yani demokrasiya taraf geçmek için.
edilen hareketin karşısına ortaya koşun taldı. Dekomünizasyonu ettirecek geldi. Bizim koloniya. Ana tabi normal. O Türkmenistan'ın tak o urumları yetip bilem yok bizim. Konstitusyon neyemediğini Yamaşkan'ın. Şu kurucu meclisi olmadık olsa konstitusyon neyemedi var arada kurucu edilen yeri yoktur. Yani görülü olsun diyese. Yani o da katı kendi adamın hukukuna sorandır. Gasriyandır. Onu kimsecek kolyandırlar. Yani devlet işlerine şeydi işlemeli. Şoları ne mi vurgu diye. Yani her bir devletin kuronlarını ilk bile kurucu meclis kuruyandır. On adi kavriyerlerde kurucu meclistir, kavriyerlerde yani asambleye ya da at diyen diyendir. Avrupa'da da attı. Bir kurmalı bu devlet. Bunlar şu an şunu gururlu, şunu kabul edin diye de kurulmadık da. Biz ne şuları yani diğer şuları o devlet kuran adamlar deyip kabul etmeli. Yani şuları. Ya bugün annak meclis nemelerini orku diyorlar. O bunun ağzından bir sözlem çıkan yer var mı? Ya fikri nemeti ne şul adamlar, devlet adamlar. Bir dotronu direkt yetenini o ilkulak bilmeli, o bilen sonra o çözüldü ödlet başlamalı. Zaten hem mecet neticedir. Şeyler çok kanton kuruluşu dikeltmelidir. Kurmalıdır dikeltecek burada. Sapara şurada bir soru yürütükke. Yani Şu konstitüsyon kuruluşu hakkında sonki 30 yılda öz başlıklık garaşdırlyk aldık değil ya da yani ol garaşdırlyk şeyle var görkezmelik bir garaşdırlyk. Öz ihtiyarlyk diyen bir sözüm gelip çykýar bäri. Yani öz ihtiyarlyk däl tutmasdan häzirki döwürde onun kabul etsinler etmesinler yani şu ýagdaý. Türkmenistan öz ihtiyarly däl. Yani şol soňky garaşdyrlyk aldyk diýilýän soňky 30 ýylyň içinde de Türkmenistan şu hakyky konstitüsiýon guruluşy ýaşap görmedi. Şunu häzir şu konstitüsiýon guruluşyny ýaşalyp oturan ýurtlar bar da ýani. Bunda köp ýurtlar alyp bilýär. Indi başga da dünýäniň köp ýurtlaryndan halklar häzir göç edýär. Şol konstitüsiýon guruluşy bar bolan döwletlere tarap her kim gitmäni höwes edýär. Bizim jemgyýetimiz hem şo bir tanda şol konstitüsiýon guruluşy bar bolan ýurtlara akyn edýärler, da şo tarapy göç edýärler ýöne. O taýdaky düýp mesele, asıl düýp mesele şo ýurtlarda näme üçin şoňalyk bir höwes edilýän, şo ýurtlara isleg bildirilýän ýurtlardyň düýp meselesi şu ýerde ortaya çykýar da. o Halk köpçülüğü bunu gören oğunda, men diýjek bolýarym şol hakyky konstitüsiýon guruluşy bir adam özüniň bir 70 ýyllyk ömründe görmedi diýsek, Türkmen jemgyýeti. Görmedi diýsek şol ýalňyş bolmazmy ka diýende men öz pikirimi sizde sonra hökmünde. Näme okumadyk, bilmedik, ýagdaşyndan informasiýa bilen gyzyklanmadyk adamlar üçin dogry bolup biler. O ýöne men togutly ýan adam üçin dogry däldir. O kanton guruşyň nämedigini bilmeýän togutly adam bolmasy mümkin däldir. O bir. Ikinciden hukuk işlemen halkın ağzı aşağı yetmesi mümkün değil. Bunu başka da düşünülecek oluyorlar da. O şu atki gariplik vardır Türkmenistan'da. O hukukun yokluğundandır. Hukuk yok olsa küçücük bir gatlak bay bolup bilýändir. Yani şu baylarım
sizi manipulir edip o hiç tat bolmadık yalak. Yani sizin öňüňize ýanky ýalak ýaşullar çykaryp bererler. O halk maslahaty diýer. Ýene de ýanky el depderli deputatlary ýa-da ministrler çykaryp bererler. Ol suratdyr. Aňatynda hiç tat ýokdur. Şolong agdylaryndan hem ýeke sözlem. Adam ýalak, ýa pikir berip biljek. Ýeke sözlem 30 ýyl eşden ýeriňizden ýokdur. Şu adamdan hey bir tesini eşitlik görüpmüdüňiz? Bu sözlem gurup bilýärlermi şular? Dip o sonra görüp bolýandyr. O siz nireden eşerete ýetjek? O ýurtda ýaşap bolmaýan, işläp bolmaýan. O işläp bolman üçin ýaşap bolanokda. Şoň üçin ýurt terk edýärler. Şo terk edýändir. Bu ýeke ýemelerim däl, eskerlere çen terk edýändir. İşten çıkacak bolup zanat diýerler şu an. Ebebi ýuwaş adamlar şu internetin nemesi bilen köp zada düşünüp başladylar da. Ne şu egin pagonly adamlar var. Kanton guruluşy o gorumanlyklar üçin hem beceti jinaýatyň içine goşulýarlar. Yani bu adamlar düşünüp başladı. O başka guruluşlarım var. Yani, Döwlet topsuzluğu diýen. O kanton guruluşy gorumly adamlar o şu at çoň ýokdugyny ne düşündirip otursa. O düşündirmämiz gerekler. Şoň soňa diýetdi özlerim düşündirler. O şoňa hyzmat etseň sen jinaýat eden adam bolýar. Gitjek edin. O bu zatlary da bir lüstrasiýa diýip o kan guruluk edenler. O lüstrasiýa näme üçin gerek? Lüstrasiýa birinciden ne bizim ýaşap ýörün ýaşan nemämiz bardyr. Bu ýurdun koloniýasyny ortaga çykar şu taýda. O ilk ulak ak, soňam gyzyl, kommunizm gyzyl demesi. O biz ondan hem koloniýadan çykmaly, hem kommunizm talan bir öz nemesi var. O ondan çykmaly, oňa da dekommunizasiýa diýilýär. O kommunizmde bazar iqtisadiyeti ýokdy. Plan we sistemi vardy. Düşünýärmi? Siz şu wagt nireden? Bazar iqtisadiyetinde de geçip bileňiz. Adat bazar iqtisadiyeti bolmaly. Oňa şana kanun bolmasa bazar iqtisadiyete geçip bolýan derler. Ýok, plan we sistemi aňlam ýok. O bu halk näde ýaşamaly, näde işlemeli? Bulary haýsy düzgündir gulýerde etmeli. O da belli däldir. Onu ýöne diňe algy operasiýalar şolary ýalak oýun bilen demedilýändir. Bular gurulýany ýokdur. O bu halk ýaşamaly. Ýeke ýaşamaly garança betmeli. İşe murnamaly. Şu wagt Türkmenistanda ne iş vardır, ne aş vardır. O ne? Yetin yerini. Garanam terk eder Türkmenistan'da durur ýalak derler. Hukuk işlemese o taýda ýaşap bolýanlar. Onun yerin baýlygy bolany bilenem, howa şertleri, tebigi şertleri gowy bolany bilenem. Hukuk ýok bolsa, kanton guruluş sagat ýala işlemese, o taýda garyplyk bardyr. Nämesi bir misal getirip beren, Bangladeş diýip bir döwlet bardyr. Bileňmi? De şoň tebigi şertleri yeri, toprağı dünyada en gowy yerler bir şu taý. Yani en garip döwletdir. Sebebi hukuk emeti işleyenlerdir. O yerin altın oranında da şonda halak bolýandyr. Türkmenistan'ın dünyada en baý döwletden biri bolmaly ýaratdy aýlyklary ýa 5-6 milyonu kelletinden üstünden asry derecede vardı. Bu en garip değil mi? Millet. Hukukun yokluğu. Ha, bunu bilmezliğe salmak adamların bilgisizliğinden mi? O da der. Ahlaksızlığından.
Yani şu adamdan haytı yerinde ahlak var. Ya, ahlak var adam men deyip oturman nimelle. Şimdi bilmeye ahlak gitmedi. Bu görkezme, bu yalan, bu halka ağırlama deyip bilmelle ahlak. Bunu seyreden hem tezini çıkaran o. O tayda oturanın tezini çıkaran o. Yani bu bizim ahlakımız. Ahlaksızlık. Bu milleti gıda ediyendir. Para. Hı hı. Ýa-ni hiç bir belli gaýdyp geçecek ýa-da sonra hukmunda ýa-ni ondan soň ildeşlerimiz öz pikirlerini ýazýarlar, soralar, berýärler. Şulara da. Mesela şu ýan harbylar hakynda aýdyp geçdiňde, harbylar bir döwletde harbylaryň ähmiýeti we orny diýilýän bir soru bar da. Esinde beýleki döwletlerde birinjilik bilen Türkiýe döwletinde men görýänlerim şu harbylaryň aýratyn bir heme orny bar, heme bir söz haky bar da döwlet derejesinde. Şolar hakynda belli etseňiz ondan soň şu ildeşlerden ýazýan neme belliklerini, soraglaryny geçsek. O neme harbi neme önemlidir. Harbylaryň siyasata gatnaşmaly däldigini neme bilýändir. Bilýän dip hata edýänler, ilişkimiz bilen o ekende. O da Türkiýede de harbylar siyasata gatnaşýan däldir. Ýöne eskerini seyretmeýän döwlet o başka etkeri bakmaly bolýanlar. Şoň üçin Türkiýe demek Türkmenistan demekdir. Yani Türkmenlik döwletdir. Türkiýede bunu neme edip görme, o elek döwletliň içki işine gatnaşýar diýdim. Men türklerden kän türk. Onu ýyllar öndürmek. O etken milletdir biz. Şoň üçin bu özünde tarihi bir demesi vardır. Ornu vardır. O döwleti gurýanam etkerdir, ýykýanam etkerdir. Türkiýede ýa-da tapar agdarçyk edilendir. Etker edendir. O siýasatçylar çydykdan çykanda o etker gelip üstlerini çökkendir. O gowzat däwelin ýöne bolmasa o wagtdan ýalak bolup gitmeli. Şonu neme etmek üçin o etker Türkiýanyň etkeri Atatürk'ün nemelerine öparlar, şonu gorýandyrlar. Ýöne buňam içine sızdylar, yani siyasi İslam. O ben şol ýylykda näçe generallaryny daýyrladylar da. Şu wagtda türmelerde ýatan bardyr. Şu wagt ýollaşmady, şonu düşündirip aýtdym da. Siz diýdim, Erdoğan şu wagt diýdim. 12-13 şu ýyllarda şunu taklamasaňyz diýdim. O balyoz, ýene şolar ýalak, ýene rulo diýetim diýdim. Ýurduňy çaýkar diýdim. Indi sen nerden bilýän diýdi. O hemme zat görüp dur. O ýetkerini o gaty ýypratdylar. O etker o konstitusiýon gurulşy çok dünýäwiligi gorýan gurulşdyr. O döwletiň howpsuzlygyny. Ýöne Türkmenistany halkyny ballamak üçin neutralitet näme diýip neme diýerler? Garaşsyzlyk, neutralitet o. O sen neutral bolup bilersin. Dünýä neutral däl. O taýsy ýa-ni ul bir zat ýalak etdimi diýerler. Ne şu wagt Türkmenistan gorar ýalak etkeri ýok. Da konstitusiýon gurulşy ýok, şoň ýokdugyny bilýän etkeri ýokdur.
esker diýlende diýene köwür deme gözüňe gelmeliler da saldat esas şolum başynda duran jogapkar adamlar ýa-ni generallar, geneler bular özlerini şol konstitusiýa goraýjy höküminde özüne bir derece bermeli. Şu hakynda men öz pikirim tapara. O demet Türkmenistanyň bir esker doktrinasam mene eşdemok, göremok, o da hökman bolmaly. Onuň Türkmen eskerlerini esasy yetişdirilýän ýeri orkestrdir. O sen dünkü aşanlaky nemen ben şolum koloniýasy. O demedin şu wagt dekolonizasiýany geçip bilmeýänmiň düýp sebäbim hem bezadyň şo taýdyn. KGB'nyň geçirýän şolar. O içinde adamlarym şol etkenler şonlarlar. O başta Türkiye iýerilip yetişdirilen demeler wagtda. Olaram ýuwaşyk ol gatyp deme ort nemesi aýagynyň aşagyna aldy. O özümizde de ýani köçede duran gaýyşyk geçirýärlerdi. Hakyky bolmaly ýerinde goýanoklar para indi. Näme bolsa razylykça şol ildeşlerimiň bir ýorumlary bar, pikirleri bar. Alaly. Sertek. Hadi aýdy ber. Nemeler seredýän tapara kommentlary. Men näme üçindir görüp bilem o kommentleri. Ya illeşler soğura uyadın. O lokan soğura yok eken. Ama şu neme meselesinde, konstitusiýa meselesinde ya konstitusiýanyň esasy goraýjy tütünleri bar. Goraýjy tütünler diýse dogry bolýan sapara ýöne jogapkar. Yok. Demek ne bir düzgün vardır. Yani konstitusiýany bir deňetleýän guruluş vardır. O kontrol edýän guruluş bolmalydyr. Onu işledýän bir guruluş bolmalydyr. Ne kanton tüýt diýip bir zat bardyr. Hemme ýerde bardyr. Ne Türkiýede anayasa mahkemesi diýip bardyr. Oň öýrütü komisiýasy bardyr. Bir guruluşdur. Yankı meclis hem yanlış kanunlar çıkarıp bilýändir. Ve hökümet hem yanlış kararlar, kanunlar çıkarıp bilýändir. Konstitusiýon mahkeme şoňa teredýändir, karar çykarýandyr. Ýok, buny kabul edilerler. Konstitusiýan plan maddalaryna gawat gelen ok diýip ýetirilýändir. Ýa-da bir süýt karar alýandyr. Onun soňunda ýene de şo konstitusiýan süýde barýandyr. O konstitusiýanyň şu maddatyna gawat gelen ok diýip ýetirilendir. Konstitusiýan suwudyň karary hemme kişi üçin geçerlidir. Prezident üçin geçerlidir. Etker üçin hemme üçin geçerlidir. Şoň üçin konstitusiýan süýt beýlek süýdüň boluşy alak bu da garaşsyz bolmalydyr. Türkmenistanda konstitusiýan süýt ýokdur. Bunu Verhowny Taýet ýerine ýetirýär diýen bolup demedýändirler. Ýok, beýle bolmaz mümkin däldir. Şoň üçin konstitusiýon neme deňetilen ok, kontrol edilen ok. Bunu üýtgödüsi gelen üýtgödüp, gelen prezidente gidýänlerler. Kanunly gelsin, kanunsyz gelsin, hiç demesi ýokdur. Oturandyrlar, buňa toguna tok diýen hiç guruluş ýokdur. Adamlar hem beceri korku içinde yaşamalılar. Korkun, hem için korku içinde yaşayanlar
Korku nemesi, näme üçin tiňdirilen diýilen neme, o jogap konstitusiýon guruş bolman soň şeýledir. Konstitusiýon guruş bar ýerde korku diýilen zat bolmasy ihtiýaç ýok da. O ne sizin meclisiniz, ýa-ni aýtdykda 50 meselesi bardyr. Meclis wekili. Konstitusiýa boýunça tepil konstitusiýasy şoňa ýöne siz ýeki meclis eýetiniň bir deputatyň o Türkmenistan'ın probleması var da. Biz gurulma diýetse, biz etmeli. Halk wekilleri etmeli. Etip bilenler gorkandylar. Gorku wadyr. Gorku diýmek kanton guruş ýok diýmekdir. O kanton guruş bar bolsa, o ýurtda gorku bolmady, hiç hak ýokdur. Türkiýede görýänsiňiz. Adamlar gurulýandyr. Diteýlere murulýandyr. Adwokatlara murulýandyr. O alymlara murulýandyr. O işlet bolýanlar. Ýa, hukuk. Bolýan ýer kändir. Soňky döwürde hatam beter. O da ne, yani burada bir nemesine geçip başlandı o şeyle bolýandyr. Türkiýe kanton nemeni ýekdi kıljak neme etip durda şu wagt. Biz olar bilen işimiz ýok. Bir döwletin içki işine garşyma nememiz ýok. Onun ýöne daşyndan tiň edemiz, görýän zatymyz. Ýok. Ýewropa gidip bilmeýändiň hem başga da sebäpleri bardyr bolýan, ýöne wesat nemesi, ýani kanuny kanton guruş nemesi. O kanton guruşynyň wesat nemesi insan haklarydyr. Ön plana çıkar yani. O döwlet insanlar ýaşaýar. Bu hakky üçin döwlet. Döwlet üçin halk ýokdur. Hökümet üçin halk bar ýalyk ýaşaýandyrlar şu Türkmenistan. Tersinedir. Ýurdun eýeti halkdyr. O ýurdun efendisi halkdyr. Bu halkam eýeti bolup gorkuň açarynda ýaşamaly bolsa, o devam edip bilecek. Sapara ustayda bir ýyldaşma soraw beripdir da. Hem soraw hem bir ýorum hökmünde aslında. Näme üçin konstitusiýa okatman, ruhnamany okatdylar diýip şeýle soraw beripdirler. Owa, bunu iyi edip etdiler öyle. Yani şu kanton kuruluşu kurmasak bolup etdiler. Yani mekteplerde, ýokary okuw jaýlarda o konstitusiýa yani hukuky kanton kuruluşu nämedigini okudylýan bolsalar, bular bu zatlary etip bilmeýärler. Bu zatlar hiç birini etip bilmeýärler. Sizi internetten mahrum edip biler. Ya bilgi almaktan mahrum edip biler. O size näme okudully ruhnamada? O şu ýarada bir şey mi? Hey, şu bir nemesi bilen näme şuň bilen şeýlik ýaşajak diýip bilen ýeriňiz barmy? Ýok, men başlangıç şeýle urgaýtlarak okak gördüm. Sapara içinden bir şeýle näme gözledim. Many gözledim bolýan ýöne. Şöyle gaty bir ýüzlej bir sada halky şeýle bir nemetmek üçin bir aň düşünjesini şekillendirmek üçin diýilmi ýa-da Yok şu ekrandan yankı gurlayan aýdyp nemeler var, şol atlardı. O düýk manysy neme gelýär-de sabret, şükret, şol barja berýär nemes şol ruhnamany. Indi şol nirede şu wagtda? Men sizden toýýan. Şu ruhnamany okanlar o şolar toğra görmediler. Onu ben berýän. Şu ruhnamaňyz nirede şu wagt? O buna kim jogap berjek? Bunu 2-3 nesil okudy. Özüm konstitusiýaň ýerini okudylar. O bu jogabyny kim berjek? Bunu kimden soramaly biz?
O milyonlarca yaşlar soğutsuz kaldı. Ne şu an ben size konstitusiyon nämedigini o çağa düşündürüp boluşum ýalap düşündürüp oturuyorum. Bir özünden düşünüp bolmaly da öde. Ben hukukçum däl, bunu menem etmeliler. O bu giden hukuk fakülteti ýyllap 200 tane adam eşitip bura. Han olur. Hey bir advokatın birinin hukuku şeyle bolýar, ya beýle bolýar diýip gurrun eşitipmidin ekranına attın. O yani ruhnamany näme üçin okutdy? Hukukun bolmadygy üçin okutdylar diýdi. Hukukun ýerine şu yani ruhnama. O kaptal bilen siz o kime kadem etdiniz? O şu hukuku elinden alan adama kadem etdiniz. O. An şoňa wefaly boluplar gelin. O hatem meter ýa-ki owa ýerdiň demesi bu pidany demetdi. O gurgullary o ýönü normal okuw berilen okda pakta ýygdyrlar. Şu adam pakta ýygdyr ýa-da. Näme üçin diýär? O bir haka bilmem. Uçağa. O de dogulundu näme? O da taýlap dogunup ýa ejetni dogulur, o taýda dogulýar çağa. O da ýa türkmeniň agram bölegi. 70-80%. O siz 70-80%'inizi okusuz, bilimsiz koyup ondan siz näde pakta ýaşajaksınız? Şoňa düşünüp bilemok. Meňe beynim alanok Muhammed. Bilemok. Bunu düşünýän adamlar bolmagy mümkin. Bu ýerde saparaga şolýam ýankyýaly häkimet bilen halkyň arasy uly derejede açyldy da indi halk şol häkimetde hakykatdan bir kanun ýa şoňky dogry diýen bir düşünje bilen seredilýär. Ýa-ni konstitusiýon guruluş meselelerimiz var. Ondan soň aýra tenlikde güýçler bar. Şol aýra tenlikde güýçlerin içinde de konstitusiýanyň konstitusiýanyň barlygyny saklayan guramalar, sudiýalar, ýuridik tarap aýratyn bir güýç bolmaly, esker aýratyn bir güýç bolmaly. Şo düşünjeler doğruluğuna ortadan ayrılan da anlamı. Şu yerde ildeşimde bir komentarya yaptırdı. Şunu okudu. Hayır, ben ondan sonra yakı ayçak bilen atmam şuna boşayın. Bolýar. Häzirki konstitusiýa 81-nji madda 4-nji bendinde diýe häzirki konstitusiýanyň 81-nji maddasy 4-nji bendinde meclis içeri we daşary siýasatyň maksatnamalaryna seredýär diýmek. Meclis halky daşa kovup baýlyklaryň şu ýerden okaymadım. Meclis halky daşa kovup baýlyklaryň daşalmagyna da ses ýok we meclis başlygyda jenaýat edýär diýen bir manyda demekdir. Ýöne berde şunu goşmak isledim şol bir döwletde başgadan ýankyýaly bir kanuny goraýan guramalar ondan soň öz başda guramalar bolmaly da döredilmeli. Hiç bir hökümete ýa hiç kime boyun öňmeýän öz başda guramalar bolmaly, kanunlara boyun öňmeli ýöne. Oňa dernekler diýilýär, esasen şu Türkiýede hatda Cemiyetçilik guramaları diýilýär o. O halk cemiyetçilik guramalar bolmaly, şu Yani hökümete değişirler guramalar diýilýär. hökümete değişilýär guramalar, cemiyetçilik guramalar bolmaly, şolaryň esasen hökümetiň memesini şekillendirýär da. Nähildirak bir hereket etjegini, ýalňyş bir hereket eden ýagdaýynda ular garşylyk bildirilmeli.
Yeme kamu oy değil ya. Yani cemiyetçilik fikrini geliştiriyorlar. Yani Kamu doğru kuruluşları, o. kamu kuruluşlarım deyip bilýär. O kamu kuruluşları, o şol cemiyetçilik kuruluşları, şol yani cemiyetin fikrini geliştiriyor da, oluşturuyor. O sebäbine şu ýerde şeýle bir ýagdaý bar da, şol halk köpçüligi bir hiljek bir bizim güýjümiz ýetenok häzirki hökümete ýa bizim güýjümiz ýanky sözümizem ýetenok kim bunu çözmeli birilerinden garaşýar da her kim ýöne häzir şol cemiyetçilik guruluşlary esasanan erkin pikirli cemiyetçilik guruluşlary döräp başlan ýagdaýynda fikrimçe şu wagtlaryň bir nemesi başlanajam şu ýerden gelýär kadýanda. Yeme Muhammed düşündüm yankı Türkmenistan'da cemiyetçilik grubu qadağanlığını bilýän. Türkmenistan'da O ilkulak şonu açmalılar. Şoň üçin daşynda dörýärler. Şu wagtky protestler, bolup duran dağıtlar, şu cemiyetçilik pikirinin doğuşudur. Yani bir aktivist olup demedi yani cemiyetçilik demedi ýöne bizde örgütlenme tecrübesi yok, o bilgisi yok. Şondan horlanýarlar. Seyredýänsiň karşı demedik börün pikirini aýtjak bolup börün adamlar kendi rolün ýekebarydyr. Yani ýa-da bir kranakdyr. Yani örgütlenme demesi tecrübesi yoktur. Bu tecrübeye karşı yıllardır yani iş geçirýändirler. Şular döremesin diýip. Şoň üçin Türkmenistan'da cemiyetçilik kuruluşlary qadağandyr. O bar diýip aýdýarlar, bolmaly diýip aýdýarlar, neme diýerler onu ýöne qadağandyr, batýandyrlar. O şoň üçin ýa Türkmenistan'da cemiyetçilik pikri dörän onu bir etmeli ýalak görýänleriniň sebäbini şondan. Biri gelip şulary bagt etmeli diýilen ýalak düşünje bardy. O ýöne bu zatlaryň demesi çözügdi bar, çözügdi näme? Aýdynlyk bolup başlady. Adamlar pikirini aýdyp başlady. O köp zadyň üstü açylýandyr. Ne gurlap agyr soň konstitusiýon guruluşyny ýokdugyny üstüne açdyk şeýlen. Başka zatlaryň üstü açylar. Onuň şuňa garşy kimler duranlygyny, bu nädip bolanlygyny gurulasaň çykyp durar bu hemmesi. Ene şu zatlary açylan soň bular ýerine oturup bilme ýagdaýlarym ýokdur. Bu wagt indi bunu gizlemek kıyın. O yankıyalak manipülatörler var. Ya sakallı yaşlılar var, közlüler, o ekranlı sizin bağlığınızı problemlerinizi şular çözüyor. Ministerler ne yazı oturuyor sizin aklı problemlerinizi çözecek diye yalak bir samzık manipülatif nemeler o ödünden utanç yağda yuvurluk diyendir. Açıklık olanlar. O biz şoň üçin aýdynlyk şu ýanky şu şemi giňeltmeli. Bulan in gokdan zady aýdynlykdyr. Açıklık. O açıklık bolsa transparent diýdi. O şondan öler ýalak gorkandyrlar. O şoňa halk düşmany Vatan dönüğü, konstitusiyon kuruluşu yıktı deyip görün demelerdir. Ne? Keminani, halk gidenleri, nemedenleri, üye başlarına bir iş, ne? Konstitusiyon kuruluşum yoktu. Biz şuna karışıp gördük. Suud ettiler, öldür. Konstitusiyon kuruluşu oldu. Yani Keminani Türkiye'den alıp gitmedi. Kanun oyuncu edilmeli. Oğurla var kayıttılar da. Konstitusiyon kuruluşu yok yerde. O hiç kim önünde cevap verilmeyen ýagdaý bolýar da. O mafiýalyk işlemeli, ýaşamaly bolýar. Bu konstitusiyon guruluşy gurbajak bolýanlaryň näme üçin diketmejek bolýanlaryň sebäbi bardyr. Sebäbi gady newti barada gurrun edenler. 52 trilyon dollarlyk ýeratdy baýlygy bardyr. Şondan Türkmenistan'a cinlik yalan zatlamalı. Şon hatawyny konstitusiyon kuruluş bolsa bir günne berip durmaly. O berýänlerdir.
Türkmenistan'ın eline de değil. Son berip bilmeyen olsalar demek Türkmenistan'ın elinde değil. Onun Türkmen'e de bular gider. İnton burun gitmeli. Bu açıklığı bular kendi sindirip bilmeyeler. Gidenlerine Türkmen'e dine beri kalır. Şular dedi. Ona bir soydular, soğutsuz bir koydular. Toğum sizin çağalarınız, artıklarınız, çoğuluklarınız, şulon eden oğuluklara bir yana iyidine atlayarak dolandırmalı. Yönü belgeleri sizin çağalarınız verir. Devlet adına edilen belgeler var. Ne bu yanda şudur. O bunun yani düşünemek diyenim dedim. Kim kabul edecek? Sapara şu yerde yapır meselesi. Adamda her kim yeterli düşünceden vardır ya da hemme ya da düşünýändiramyony öýle ýankyly ýeke hasaplaya da ýa-da halk hareket etmese diye mena düşünýän diye ýa-da halk hareket etmese meni elimden iş gelen ok diyen ýaly bir özüni şey dip neme diyen adamlar kendi Ahlaksızlık. Bu adı vardır. Onu ahlaksızlık diyendir. Bu da atları o tıpaçılığı alma. Leslerden haişe diyen. Ahlak olmadan bu da atlar düzelmiyor. Sen bir diye de bok keliyordun mu cevap veriyor. Başka birine cevap veriyor o. O bilip bilmedik kıran olmak, ya görüp görmedik kıran olmak. Türkmenin bedbahtçılığı, Türkmenin ahlaklılığı nedir? O bunu boynunda alalım. İyileştiler. Yani bu topar yaşlılığını orközdüler. Ne ahlaksızlığın Türklerden şıkası diye de. Ne çok surettir, ul surettir. Sol adamdan birine ahlak bağı olsa Edward'ın radını neyme demeler. Bilen eller. Ahlak yok. O bizim garipliğimizin büyüğü şudur. O ahlak olmadan yani bir kanton kuruluşu yok deyip bilem yok da. Ahlakımız yeten yok şoňa diýip. Bilgimiz yeten de o köpüne bilgisi yeten ok bolýar. Ýöne bilgisi ýetýän amma. Bu ahlaksızlıkdan. bilgisi şu bilgisi ýetýän men käli özüne bahana bolýar. Indi şu wagtymyz ama bir çakrak boldy sapara ýöne. Indi kitap bolamyz üçin bolsa şol biraz bir garasyndan şeýle bellek geçsek, tanşy örgütlenmek meselesi men fikrimçe uly neme bolupdy. Şol ýanky bahana gözleýänlere ýa-da ahlaksızlyk özlerini şeýdip köşeşdirýänlere hani men bilýän ýöne halk düşünmän üçin men özümi riske atadym gelen ok diýenler üçin bir şey uly jogap mı diýjek bolýan ýanky örgütlenme diýen meseleler. Indiki beşiklemizde bolsa şoňra düýplerak seret geçsek Bolýar. Häzir şeyler bir aslanyjyndan bir bellikler aýdyp geçsen şu örgütlenme meselesinde. Däme diýe täze Türkmenistan Cumhuriyetine geçiş döwründen başlap täze konstitusiýon sud güýje girermi saparaga diýe. O konstitusiýa kabul edilende konstitusiýon süýdem ýoklar bolaýmadylar. Konstitusiýada onun haklary, hukuklary hemmejesi belli bellendirilmelidir. O konstitusiýon süýt bolman, o konstitusiýon degetim bolman, o konstitusiýanyň işlemesi mümkin däldir. O bu teklipleri o 2000-nji ýyllarda berýärdi. Konstitusiýon süýt borudy. O ýanky Türkmenistanyň konstitusiýon kuruluşyň ýokdugy arada o gaty ýer döwürden Burunga diýet bolýar bizim demämiz öz aramyzda galy bizim ýani tribunamyz ýokdur. O menkä ýok, menden hiç wagt ýani reportaj alyp bilen jurnalistim çykmady. O sonra wertelerim o 3000 wagtymyz bar. O plan ýerde howa näme diýen ýaly howadan suwdan nemeden o
Yani siyasi reforma geçirmeli zat, iqtisadi reforma geçirmeli zat diye bersen o tayını kediştirip demiştir. Sen verecek cevabımı köpte öyle aydıp beriyede. O didirmeli sana. O tayda pikir zat aydar yalak neme yoktu. De şu adam azatlık radyasında pikir aydılayan yeri yoktur. Kaçın eşittin şu tayda bir problemi vardı pikir aydan. Yok, demetinde yok. Onun zaten yemesi, yani Türkmenistan bir legitim hükümet yürüyen funksiyonu şonu yani alga operasyonunun nemesinde şonu tingdir nemetmek o cemiyeti. Menden katılmıyorsundur. Ehli işlerle nemesi şu işi ettiler. Ona da pul veriyorlar. Kâfe prikamandır o. O bulon oyunlarken tak köp ben düşündürün bilen düşmän kıyındırak olur. Yani manipülasyondur. Ne imton kulemen veren de şu çok kozakkalın memesini dinlek görüm şu tayda. O statyalar o arada o gurrun ediyendir. Yani konstitusiyon kuruluşun yokluğu arada gurrun ediyendir. O yani bular konstitusiyon kuruluşu yıkacak olurlar. O yani deyip o bizi avraydan düşürmek, kiçiltmek, nemestir. Bunun 30 yıllık işlep yörün yani kendinen eden cinayetini legitimleştirmek değil ya da bu adına toplum nemesinde. O şoları yani kanuni bir yani neme görmek. Süs. Onu başından statiyatma ardından ilk aydandır entek kemini nemedilmek. Bu oyunda şeydi oynar ya. Şeyden sağım. Yönü diktaturadan çörü yiyen adam kendir. O yani halkın 1% oranı azat değildir. Köpsü. Şu çörüğün taplayan adamlar var. Normalde çekeleşip yaşamalı. Yani okuyum ulen nemen ulen kazanmalı olsa ellerine hiçbirinin kuneri yoktur. Yani yani adatlık radyatın içinde kârlı adam yoktur. Yok, bazı kârdetini yaşamalı olsa köpsü az ölür. Yani diktaturu çörük var yani. Bunu yalan adam kendir. Türkmenistan içinde de. Şu adamlar sizin bağlınızı şu dereceye getirdiler de. O kıynaşlı oluyor. Demek ahlaksızlık diyen demem şudur. Yani yok nasıl ahlaksızlık oluyandır. O Türkmen kuşenin ararak oluyor da. Katı yok nasıl. Görmediklerin olup, bilmediklerin olup. Delil getirmede yoktudur. Delillerin hiçbirinin bir kısaya geçenlerdir, onu getirendirler. Şeyden bir asas böyle. Yönlerini olayandır. Yönü daşından teredip şuları işte açık demedip burada. 60 edeli dost olalı, iş edeli deyip yörün yoktur. Normal cemiyette bu elbet görülendir. Şeyle oraya da yadır. Tekrar bilmedim bir yapışta bu konstitusyon kuruluşun demesi ahmet hakkında ya da konstitusyon kuruluşun bir ne derecede ne ehli adaylarda dikeldirip bileceği bir yapışta yeterlik bolman bile onu şu sorulardan demelerden hem görüp bile sapara. Yani vaktimiz bollu da neme olsa bolya bu ben gurla oturun bana neme o dur demeden durumu yani bir son aydılacak zatlar gat köp dağındı gatı bir düplü detalını seredilmeli gayta şeyle gurum edilmeli şu adaylarda bazı netice verilecek. Her onun neme Muhammed bizim kan vurlayan bizim nemesi birinciden
Ben anayasa hukukçusu değilim. Ol birinci, ikinciden düýünler hukukçu değilim. Türkmenistan'da en son hukukçuyunu o bir tane vardı, onu öldürdüler. Türmede öldürdüler. Türkmenistan'da yoktur. Bu hüner yoktur. Ondan şu var. Türkmenistan'da hiçbir hukukçu yoktur. Olması mümkün değildir. O yani juridik fakültet vardı. Bomba ataymalıdır üstüne. Muallimler de atları bilen. Lüstrasiya geçti. Yakılacak adamlar şolurdu. Ýa-ni O hukuk diýilýänler aslında başta şolur gurlemenden bizim yerimizde hükümetine bildiğini demeli. böyle yönetmeli. Onda häzirlikçi jemle safara. Bolya sağ olun. Sağlıkta görüşelim. Sağ olun, ildeşler. Sağ olun.